sen maqal bir enayice gıydı taşlap gideyse oğlan beyik Allah'dan el serip bağıt dileni etçeğini edip göğününü hoşlap gideyse oğlan özü akçoğuş gürlesin gıydı güneli yeni viri bir gıydın uğruna yürek dağlap yönü başarıp bilmese akvalın bağlap oňormasa ol bir gözölün göğünün ağlap başarmadım diýmez yeni gıydı güneli gıydardy edýärkä bagtyn epip diýdin bizde ýäs alyp çykmajak bolsagam aýdyn jogapsyz galmaz kösünje gözjügiňdir ýa-da kösünerseň üçin günäsizje gyýdym birini söýdüňmi onnomunda gezip bormy üstüne günä ýükläp oňa dözüp bormy şeýdip bir gyýdyň ýüreğini ezip bormy ol erkekmi şonky dogrumuş ýene gyýdy günäli bu derece dälo hey erkek sumoklar siz üçin ýerçilip bilmedi enşeme damaklar bulaydym hemme oglana degişli däller ýöne şular ýaly oglanyna gaty kändir bu derece dälo hey erkek sumoklar siz üçin ýerçilip bilmedi enşeme damaklar bulaydym hemme oglana degişli däller ýöne şular ýaly oglanyna gaty kändir Akıllıca gıyt yetenne söýgü ýaşa oglanam peýdalanýa söýenne çenne nasa dözenne galam gasa maňlaýam degenne dasa gyýd ömrü köýdi ýöne şol dasa gyýd günäli nädip gyýd günäli bir gyýdyň ömrü köýse nädip gyýd günäli ýürek berip söýse arzuly küýdäni döwse oglan özüni öwse nädip gyýd günäli oglanyň uğruny köýse ýene-de gyýd günäli oglana ýüz bermesede yamanna ya gyýdyňa söz bermesede göwnüni alyp bilmesede jogaby gelmesede ýene-de gyýd günäli söýsede söýmesede başarmadım diýmez başda ya yamanna man gyýdyny diňlemene boşly ýaly hamaly niýetiň hep haraba öwrülip bar ya harama ýene gyýd günäli anlanyp ýalançy ýara diňlemeseň amalar derece dälo hey erkek sumoklar siz üçin ýertilip bilmedi enşeme damaklar bulaydym hemme oglana degişli däller ýöne şular ýaly oglanyna gaty kändir derece dälo hey erkek sumoklar siz üçin ýertilip bilmedi enşeme damaklar bulaydym hemme oglana degişli däller ýöne şular ýaly oglanyna gaty kändir